bolanyna görä. Haýsy suraty? Kiçi kakam. Kiçi kakam däl gaýşy. Näçinji klas? O okamaga eje. Men y harpda şunda. Şu goşgy ýadyňyza düşýärmi? Oğlum. Canım. Oh seni değilim. Alpjan, saňa tort getirdim. Geldimi Gülälek? Ýüzüni. Ine ejemlere geldik. Ony. Seret. Şat men gepime edip otyrda çaga. Elini. Janalar. Gowmy ýagdaýlaňyz? Gowmy gyzym? Gowmy gyzym? Hawa. Gowmy gyz Güliş? Eje, börejik iýýäňmi? Güläş? Börek iýýäs. Otdan. Üç nahar etdik. Ýadyma düşdümi Hawa, Bu näme aýakgylan? Bagyrlar. Bagyr ne tüläk goýupsyň Güläş? Hal gelemizde şola dogan. Sen iýmişdiň. Eje, al tort, bu da dermandan. Hany sabun? Hä, Gülälek, ber sabunyňy. Hmm. Ber, ber. Ýok, ýok, ber. Sabunym barmy? Begli görüpdir da, eje gyzyňam dodagyny çişirtdirýär öýdýän, o taýda dur. Ýok, dodak Pomada çaldym diý. Pomada çaldyrýan-a şol. Menem şeý diýdim. Hudaý bar ýok. Gyzlam diýdim, gyzlar diýdim, dodagyň waý, gowam däl ýa şeýdip çöwrüşip ýatyr dodaklar diýip, gyzlara sögüp diýdim, özi näçe beýtdir çagam diýdim. Dodak çişirdemok, Hudaý bar ine. Ýöne pomada çaldyrdym bir ýyllyk. Kraska jygaja. Ynanma şu gep daşaýanlara ynanma diýýän, ynanma aldaýarlar seni eje. Menden görýäňmişmi? Hä? Kimiň aýdanyny aýdarlar öýdýän. Diýenok, özüň diýip otyrdyň dodagy şeýdip öňüne ýülük goýýaň görkezmän. Bizem çöwrülýänkä näme edýäkäň. Indi Indi çalamok, şeý nemedemok. Indi gaşyň gowy. Owadan, indi owadan bolup oturypdyr gerek, hä? Owadan-a şu wagt. Gaşyň söýdüm. Gazalyn çalmalynyň hasam gowy bolýar. Sähra. Arhiwe girdiň-ow sen-ä. Olme. Hä? Agay maňa dur birje geçirmäýse şu surata seret. Meňzänok ýene. Başynda inçejik hop-hor şoňa gülýär. Meňzänok ýene. Arhiw açdy şu wagt. Kim itdik it diýdikä maňa. Gülälek iki jemper alyp berersiň-ä gyzym. Martyna. Iki jemper. Näçinji klasda? Sen äkelmegin, bormy özüm gitjek. Aýmelege-de meňzeýär gyz şo suratda, meňzeýär. Sekizinji martyň on dördünji fewralyňa durmuş toýuňa, ondan ol doglan günüňe. Ýaş wagtym. Hawa, sen ony on dördünji fewral. Saçyma beredäýse. Ha, ony da indi gyzlar ýaly. Şunda düýn Düýnki saçymyň reňki dälmi? Gürlemän duruň biriňizem. Düýnki saçymyň reňki dälmi? Şoňa meňzänokmy düýnki? Hä, meňzänok düýnkiň birazajyk nemedi. Ho, gapyň reňkine meňzeşiräkdi. Bolýa diýýän. Näle? Seniň ýigit wagtyň. Meniň gyz wagtym. Haýsy? Ýaňky suratam görkez Sähra bolanyna görä. Haýsy suraty? Kiçi kakam. Kiçi kakam däl gyşy. Sähra ýok. Näçinji klas? O okuw. Ýanyňdaky aýnamy? Aýna hawa. Bileseňem işledik-ä. 35, 38 ýaşymda ejem mydama çişik sygyr ýaly diýýär. Ana seret şonda. Diýemog-a eje. Ýok, beýle şeý. Men y harpda şunda. Şu goşgy ýadyňyza düşýärmi? O haýsy harp bolanyňyz? Men-ä bilemok. Men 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 y harpnym. Ylym ilçi ylym alar ýygyp ýörmäň okar olar diýip öwrendim y harpyny. Gör. Gör, el çarpaly. Gör ýadyma düşýär. Men gördüm ýöne ýadyma düşenok. G harpy. Seret, şeýdip beýdip. Dur gyzym sag bol diýeýin. Dur sag bol diýeýin ondan galan. Dur ha. 200 adamyň üstüne. Dur eje birje. Alo. Ana. La kim ady şuny getireni? Adyny bilemok. Meni bir klientim, sen podpisçigim. Filtramam aldyň aýlar guşam beýtme. Akylym şu sowgady ine şeýleje. Ine. Balkandan bir podpisçigim ýörite getiripdir. Bizi aslynda kafede äkitjek eken ýöne seredine wideolarda düşeňde gowy zat eken. Ýöne biz sagat dörtde turýanymyz üçin. Sag bol gülüm sowgadyňy aldym taňry ýalkasyn. Hiç öz satýan zadymam däl diýipdir başga näme diýipdi ýa? Ýok ol prosta Prosta sowgat. Güläşe-de getiripdir. Sag bol gülümjan taňry ýalkasyn döwletiň artsyn. Balkana-da ullakan salam bolsun bizdenem. I love you akylym. Gaty ýagdaýym zoraýalar welin. Güläş. Krem satýamyň? Näçe däne? Şulardan biri Lebapdan eltdi, 4 sany krem göni. Biram mara maňa Gökdepedäki genjeler diýdimi? Üns berme diýdi, saçyňa diýdi. Täze markada gaharym gelýär Lebapdaky. Hä? Al 50-den diýýän-ä, 50-50-den al diýýän. Hawa. Çaga ýetenok bir hepdesine. Kamran aşyk her kim derdini aýdýar. Hawa onuň. 25 sanykdan alýar, 20 san, o ýetmez. Lebap täjir market, şu täjir marketde sabyn görýän bolsaňyz biziň sabynymyzy arkaýyn boluň paderkalar gowy azalanlar. Kremi köpräkden al diýsene şoňa. Kremem täjir market köpräk alyň diýýär. Täjir marketler biziň sabynymyz. Biram ullakan gelnejeler bize jaň edip saçyňy üýtgetseň gaty görme. Ilem diňleme gül ýalam gelişýär sen nerwiçit etseň biz nerwiçit edýäs diýdi. Gökdepeden hawa. Şu ýürekler şo Gökdepedäki gelneje ugradýanlar şulary. Söýen. Bu gün bara siz bilen kän stories paýlaşjak nesip bolsa reelsem paýlaşa aýdan çekdi. Nämäni aýdaýyn? Näme? O zat ondan soň kän storiesler paýlaşjak bu gün nesip bolsa gowy zatlar görkezjek ýatman garaşyň ondan soň Aýdyp berdim-ä Baharyň nomerini. Çagaçyk üçin 61-lik, 60 40 60. Duraý Gülek bir gürleşip göräýin öz aramda. Bir de gürleşjek bolýan, ýöne bir ýere neme edip dursuň aýal ogul. 61-lik. Hawa 60 47 60. Sizem goýýan eziz adamlar laýk maýk gerek däl. Baýdaga basyň, ýürek basyň, bir-biriňize ugradyň. Garaz şu gyz krem satýar, onuň klientlerem näme ugradypdyr görkezse. Dur häzir garaş. Krem satýar, sabun satýar. Onuň Bulam gara kremiň netijesi diýýär. Bula öň eken. Ene dur indi gowy edip Elim görkezerler. şatyrdaýardy diýýär-de elim. Gury eken-dä. Näkişem erbet Ene. bolýar gura. Indi şuny Ine, Okup bolupdyr. bersin näme diýýär. Ene bulam gara kremiň netijesi diýip ine ugradypdyr. Elimde Bat, bat diýen bir zatdyr-da bilemok. Bat bady erbet ýaraly. Ýarylýardy diýýär ellem. Ýüzüme çalanda elime-de çalyp-çalyp indi ýumşajyk diýýär. Harmalaram gatap ýyrtylyp duranok diýýär. Jana gör diýdim, gowudygyny nesip etsin Allajan meni begendirdiňiz diýdim. Garaz gara krem üçin. Öwýä häzirki gyzyňam sesini eşitdirjek häzir. Dur sen ilki aýt-da näçe nomera jaň etmelidigini. Güneş kremi. 64 60 98 88 akylly. Iş nomerdir ol mähribanlar. Iş nomer. Onnala. Bolýala aýlamaň ýöne. Diňe iş krem zat diýip aýlaýyň gaýrat ediň. Ha, iş edýän adam.